Ellinji jelese dersi Sunen-i Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhudan rivayet edipdir. Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu da dedesinden aýtýar, Ka'bdan. Ubeý ibn Ka'b şol bir sahaba ki Pygamber Huda aleyhisselam Cengi Tebuka gitmeli bolanda awal hemişe Pygamber sallam ýanynda mişdik. Cengi Bedirde, Cengi Uhudda, Cengi Handakda, tamam şu cenglerde Pygamber sallam ýanynda mişdik. Olam şo bir jeňde yza galypdyr. Hin heme pygamber ýanyna gidip ýän, şu bir gezek galany bilen näme boljak diýip galan sahabalaryň biri. O şo bir gezek galanlygy derekli Allah tebarek we taala şol 50 gün tembih edipdir. Tobalar kabul bolmany 50 gün şolar hewar gaty horlanýarlar. Men ulakan gaýgym şu boldy diýär şonda. Şu 50 günüň içinde şu wagt pygamber, şon pygamber şu ahyrrakda küllen şular bilen kepleşmäň diýär. Abaýyl hawa. Abaýyl külen hiç kim şony kepleşmesin diýe, soňram dessur berdi diýe, zenanalaryň-da ýanyndan aýrylsyn diýipdir. Ondan soň talak bermen bulary ýöne ýok, öýlerine gitsin diýipdirler. Şije bir daraň direňlikde 50 gün geçiripdir şular. Otam şonda men olakan gaýgym birşidi, eger şu wagt men ölsem, Pygamber maňa jynaza okajak diýýär. We eger şu pygamber ölse, maňa kim jynaza okajak? Men olakan gaýgym şu diýýär. Sizlere bir Allah tebarek we taala olary tembih edipdir. Etýän hatalarynyň hakynda, günäleriniň hakynda hassa Allah'ın ýoluna çykmaklygy gerek galanda Hudaý tebarek we taala şolary her gaty tutupdyr. Hom Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu sada öz dädesinden Ka'bdan rivayet etýär. Bir hadis Peygamber Huda aleyhissalama salawat ibermekliň hakynda. Nagadar şu öz zindigiňde Peygamber sana salawat ibermeklik näme mukdar gawy? 10 daýgamy, 20 daýgamy, ýarym sagatmy? Hazreti Ka'b radıyallahu anhu beter köp doga etýärmiş diýýär. Ýani öz zindigisinde dua diýip Hudaý Taala oturyp eliň ýalbaryp, eliň serip ýalbarmaklykda bir Hudaý Taala şoňa paý beripdir. Şoňa bir şowk beripdir, şoňa bir towfik beripdir, köpden köp doga edermiş. Onam şonda Pygamber Hudaý aleyhisselamyň hakynda aýtýar, Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idza zahaba sulusal leýl. Her wagt iki gijäň ikisi geçende, iki bölegi, gijäni üç bölsek, diýsek ki näme, bir gije gün ýaşanda sagat şu wagt bäşde ýaşýar. Daň atanda-da şu wagt bäş ýarymda-da daň atýar. On iki sagat ýarym dagy şu wagt gije bar. Onsoň şuny üç bölseň, dört sagat, dört sagat, ahyrky gijäň böleginde, sagat tagryban bir ýarym, iki, şondan beýläk bolýar. Şol wagt Pygamber Aleyhisselam aýaga galardy diýýär. Ukudan turarmyşdyk. Näme namazdan çüreyim? Tähejjüd okymadan çüreyim. Tähejjüd namazyň azajygy iki rekat, Kän okysaň sekiz rekat okymaly tähejjüd diýip ondan kän okyp bolmaýar. Okyp ýatmakan-da okyp ýatsaň bolýar. Bir wagt uklap galjak bolsaň, turup bilmejegiňi bilseň, şoň fazyletinden galmaýyn diýip, ýöne gije ukudan turup-da tähejjüd okymaklyk, namaz okymaklyk, namazyň içinde has-da durup Kuran okymaklyk, Oşo taýda rukugyňy, seždäňi artdyryp, doga etmeklik, Inne naşi'etel-leýl hiýe eşeddu wat'a we agwama kila diýýär Allah Taala Kuranda. Inne naşi'etel-leýl gijäniň turmaklygy. Ukudan turýarsyň, o gijede sen ukyňdan galyp turmaklygyň näme form? Eşeddu wat'a diýýär. Nebsiňi depelemeklikde, nebsiňi döwmeklikde, özüňi terbiýet bermeklikde eşedde wat'a. Gaty diýä, depelemeklikde nämäni? Nebsiňi depelemekde hewer gaty diýipdir. Wa agwama qila şo wagt dogaň, hatda telawatyň şo wagt okaýanda Kuran okaýşyň-da başga form düşünýärsiň. Dogaň başga form etýärsiň. Şony özüň dakyk ehsas etýärsiň. Tähejjüt wagtdaky okyp duran namazyň, to daň atýar-da, ertir namazyň sünnetini okaýaň, şo bilen şo parh etýär. Şo wagtdaky etýän dogaň bilen şo tazy parh etýär. Şonda Pygamber Hudaý aleyhisselam gijäň bir wagtynda, ýaňky iki bölegi geçenden soňra, gijäň ahyrky böleginde. Şonda turup fekale ýa eýýuhen nas uzkurullah jaatir rajife tetba'uhar radife Eý adamlar turuň! Nefhe-i ula geldi, nefhe-i sani geldi, inänekim Israfil aleyhisselamyň tüýdük çalypda älem-jahan dargamaklygy geligli, ýamaşadan tüýdük çalypda älem-jahanyň direlmekligi geligli. Turuň, turuň diýip, Pygamberimiz şony teşwik edermiş. Ja'al mewtu bima fihi. Ölüm geldi, ol bir zat ki içinde ba. Ja'al mewtu bima fihi. Ne ölüm geligli diýdi. Ölüm ki biziň ýadymyzdan külden çykypdy. Kimiň ýadyna ölüm düşýär şo zamanda? Agasy tükänlerde-de gördüňmi oturyp adamlar ölümden gürrüň etdini? Siziň haýsy birini gördüň adamlar şo oturyp ölümden gürrüň etdi? Ölümden gürrüň etýärmi şo aramyzda? Hiç kim ölümden gürrüň edenak. Her nämeden gürrüň bar, ölümden gürrüň ýok. Halinki Pygamber sallam lap has tabşyran zady. Uzkuru zikre hadimel lezzat. Aksiru köpden köp şu dünýäniň lezzetlerinden kesýän Dünýäniň haheşatyndan kesýän, dünýäniň bihut hawa-höwesinden kesýäni köpden köple ýatlaň, o näme ölüm diýip diýe. Pygamberiň köpden köp ýatlaň diýen zady biziň ýadymyza düşenak. O şo taýdan bizde kyýamatyň gaýgysy ýok. Şo taýdan Allahdan dogry bizde howf ýok. Şo taýdan mana namaza bizde dogry alahym bir şowk ýok. Şo taýdan dogamyzda bir edafa bir bir zähmet ýok. Sen şu wagt doga edeňde, şu ýagdaý seň ýüregiňde bolsa, Hudaý Tagalaň ýanynda men razymyka Hudaý Tagala menden ýa narzamyka? Men magbulmyka, merdutmyka? Şu ýürekde otursa bara, seň dogaň-da fark etýär, namazyň-da fark etýär. Iýýäke na'budu diýmäň-de fark etýär, ihdinas sıratal mustaqim diýmäň-de fark etýär. Hemme zadyň fark etýär şu. Ýöne şu esas gelmeli adama. Allah Teala asan etsin. Ohm şonda dädem sorady diýä, fekultu ya Resulallah inni uktiru salate aleyk. Ya Resulallah men köpden köp sana salawat iberýän. Fekem ec'alu leke min salati. O ketir dua mişdi, köpden köp oturyp doga edermiş. Ya Resulallah men şu öz dogalamda ne mygdar dogamdan sana oturyp salawat ibermeklige men özüňe şonça dägene bir bölek goýaýyn diýdi. Ýani güýä ki sen hesap et bir adam oturyp bir sagat doga etjek. Iki sagat oturyp doga etjek. 45 oturyp doga etjek. Baş elini serip doga etjek. Ýa Resulallah etýän dogalarymdan, namazlarymdan, kıraatymdan, zikrimden zadymdan başga oturyp men doga etjek ýa Resulallah. Şu öz dogamdan ne mygdar men saňa oturyp salawat bereýin. Gala ma şi'ti diýdi pygamber. Ne yaparım ölüň halasaň? Kultu er-rubu. Onda dörtden birini sen saňa salawata goýaýyn. Hamana bir sagat bolsa, ýa Resulallah, men oturyp dogalamdan soňra şu bir sagadyň içinde 15 dakikada men saňa näme etjek? Salawat iberjek. Pygamber diýdi, Gala ma şi'te fe in sitte fe huwa haýrul lak. Halanyň ýöne mundan artdyrsaň saňa gowrak diýdi. Onda diýdi, fe nis diýdim, ýa Resulallah, ýarsyny diýdim diýdi. Bir sagat oturyp doga etýän bolsam, ýarym sagat doga etjek, ýarym sagat otursam fa salawat iberjek. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Ya kamil iberýän salawaty. On pyýagsam aýtdy diýýär, "Ma şi'te we in zidte fe huwa haýrun lak." Halanyň, ýöne mundan artdyrsaň, mundan da gowrak. Onda men diýdim, ýa Resuly Huda, üçden ikisini diýdim diýdi. Üç, üç bölseň bir sagady, şoň iki bölegini fakat birçe bölejigini oturyp doga etjek, galan iki bölegini fakat oturyp salawat etjek ýa Resulallah. Pyýagsam aýtdy diýýär, "Kale ma şi'te fe in zidte fe huwa haýrun lak." O ýene halanyň diýipdir, ýa mundan artdyrsaň, saňa gowrak diýipdir. O näme ber ondan? Hemen salawat berme bolýar da. Aňda zat galmady ki. Onda aýtdym ya kultu ec'alu leke salati kullaha dedim. Ya Resulallah men dogalymyň hemmesini asıl doga etjek ya. Fakat oturup salawat berjek dedim. Peygamber şonda aýtdy diýä, Iden eger sen şeýtseň, sen tamamy kynçylyklaryňy Allah Taala asan eder we seniň günäň de bagyşlanar diýdi. O ne kadar şunda fazilet bar. Hem çynan eke sen şu günler biziň aramyzda bir ýok zat. Biziň öz şu gadym hilafy sünnet tertipde biziň türkmen öz ilimde öwredilen zat näme? Amin, ahun aga öwrülmeli, amin diýmeli, tesbih sanap ýene amin diýmeli, Kuran okyp ýene amin diýmeli, imam aga turmak ýene turmak ýene amin diýmeli. Hemme şu ahun agaň daweti türkmeniň mesjidinde oturyp ama böwre geçip oturyp Hudaýa ýalbaryp duran adam görmersiň. Men şu aşem göremek. Emma Beluçistana gideňde ýa jemaat tebligiň tertibinde göreňde namaz tökenden soňra her çetde garry, turry, ýaş kiçi her kim öz oturyp ýalbaryp otyr-da. E, biziň türkmen ilimizde ýok zat. Hatda bir kere dogatda munda görýäň diýerdi derrew. Bir oturyp ýalbaryp oturmaz munda görýäň diýerdi. Şu hilafy sünnet tertip arada döräpdir her kim ahun agyň özi. Millet tefrik etýär Kur'an'a şu ahun dogasy beter kabul bolýarmyka diýer. Tarap Kur'an okypdyr 30 para. 30 para Kur'an okuyupdyr. Bir bölek çiçik bilen 5. alyp geldi. Ahun aga doga atyp. Ben Kur'an ben 30 para Kur'an okuyupdyryn diýdi. Te oturyp ya Allah men şu okuyan Kur'anymyň sogabyny Peygamberin ruhuna bagş etýän. Enem atamyň ruhuna bagş etýän. Şuňa ahun gerekmi? Ahun gerekmi şuňa? Otur-da doga et-de Kur'an ben. Ýa şu öwredilipdir da bize. Şol ahun aga doga atsa bar ahim. Şu beter kabul bolýan ýok. O sen özüňden özüňe haýyr kim bar? Ahuna zol doga atdyrypdyrlar. Zol doga atdyryp, olar pahyra ýadagly. Ýadagly bilýän. Molana Gürjüň şägirtleri näme diýýär bilýän? Biz türkmenleriň ata baramyzda biz sakgal galanak diýýär. Girýän kabul bolsun. Iki sany gaýt ýerde şeýdi. Girýän ýene kabul bolsun. Zol şeýdip otyr diýýär. Sakgal goýmadylar bize biz diýýär. Molana Gürjüň şägirtleri ýanyna baranda şeý, şeý diýip aýtýar. Zol ýa kabul bolsun. Eý, adam girýär ahunaga ämin kabul bolsun. Çykýar ýene ahunaga ämin kabul bolsun. Sakgal goýmadylar bize diýýär. Zol näme biziň sakgalymyz otyr diýýär. Halap sünnet tertipde kän haýyrlar galýar. Doga etdiren aýby ýok ki bir aýda ýylda birine doga etdirseň etdirersiň, onda bir müşkil ýok. Ýöne ol hakyky sünnetden biz mahrum bolagly. Ohm şo taýda musulman doganlam şu öz zindigimizde bara bir belli bir belli hisseleri oturyp doga goýmaly. Doga edip oturyp doga etmeli. Ertir namazdan sonra biziň şu adatymyz. Hop bir adamın bile işi bolýar, mesuliyeti bolýar, hop o gitýär, müşkil ýok. Eme sen şu namazdan soňra oturyp Bunda bir desi jemi birden doga etýär, etsin muny etseň edamel etmeseň etmeli, hetmen etmeli diýen gürrüň-de ýok. Sen özüň oturyp bara hem üç däne kul okysaň, Aýatul Kürsüň önji degeni okysaň, oturyp Ýasin okysaň, o şoňa meňzeş bar, sobgahi doala bar, şamgahi dogala bar, pygamber öwredipdir şuny. Kuranyň öz içinden ulamalar 40 däne Rabbena çykarypdyrlar. Şolar oturyp doga etseň düşünip çyk. Öz zenanaň hakynda, oglan-uşaň hakynda, malyň hakynda, mülküň hakynda, dünýä hakynda, halal lugmaň hakynda, duşmanlaň hakynda, dostlaň hakynda, öz at-abraýyň hakynda oturyp doga etmeli. Mütässifem biziň aramyzda şu ýok. Namaz okyp bolsak, şu derrew şol dahy çykasymyz gelýär. Oň şol özüňe adat bermeli, özüňe adat ber. Oň çarpynda nefsiňe agyr degýär ki. Nefsiňe agyr degýän wagtlar bar. Agşam namazdan soňra da Has bir duala bar, duaýy şamgahi diýe. Şondan ödüň indi Pygamber Hudaý salamyň söýen zady näme? Gawusyşy diýipdir. Aqalla we adwam. Az bolsun, hemişe bolsun ýöne. Sen 5 tane Rabbanany öwren. 10 tane doga öwren, belli bir zat öwren. Ohm şu saňa zor şol etde gel. Ertir namazdan soňram Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alim. Üç tarap aýtsaň, hiç bir zat saňa ta agşama çenli zerer berip biljek aýypdyr. Pygamberimiz aýypdyr şuny. Agşam namazynda şuny okaýsaň, Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alim. Hiç bir zat saňa zerer berjek diýipdir. Her kim Sure-i Tobaň ahyrynda Hasbiyallah, la ilaha illa hu, aleýhi tewekkeltu we huwe rabbul arşil azim ýedi tarap aýtsaň, ertir namazdan soň ýedi tarap, agşam namazdan soň ýedi tarap, seň hemme muşkilatlaň şuň berekedine hal boljak. Doga etmek Allahümme kfini bi halalike an haramik we agnini bi fadlike ammen siwak. Ya Allah maňa halalyňdan ber. Ondan mundan men ýaly binyýaz et. Ya Allah maňa halaljak logma ber diýip doga etmek. Öz zenan oglan şoň hakynda Rabbena hab lena min azwajina we zurriýatina kurrate a'yun we jalna lil muttaqina imama diýip doga etmekdir. Şu zatlar bar biz ýene öz zindigimize getirsek, şuň berekedine inşallah hem dünýä hem ahyretimiz abat boljak. Allah temizden towfik bersin. Eý şu suratynda salawata wagt goýmaklyk. Bir oturyp bir ikinden öňçä gel bir 20 dagy oturdy salawat ber. 20 dagy oturdy bala hem Kur'an oky, 20 dagy oturdy bala zikret. O behterin zat näme bolsa salawat şon şaýat men okaýan Kur'anym beter Hudaý taala söýýän tertip bolmasyn. Emma salawat berende sen sen bir salawat berseň pygamberimize Allah tarapdan on rahmat inýär. Onuň pygamberimiz sadytda sen eger sen hemme dualaryňy sen salawat aýlandyrsaň, sen hemme muşkilatyň hal Günäň-de bagyşlanjak. Näme diýip? Çünki Allaň rahmaty inip dur-da. Allaň rahmaty gelenden soňra muşkilatlar-da hal bolýar. Dogaň günäler-de näme bolýar? Magfyrat bolýar. Allah taala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.